Essalawmalikim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow sanly wideoaragatnaşyk arkaly Türkmenistandaky diplomatik düzümiň duaýeni, Russiýa Federasiýasynyň Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Aleksandr Blahin bilen duşuşyk geçirdi. Onlaýn duşuşyga Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Meredowam gatnaşdy. Уважаемый Александр Викторович, искренне рад приветствовать вас в формате онлайн. У нас была хорошая практика отмечать Новый год вместе с вами, с участием всех глав дипломатических миссий, аккредитованных в Туркменистане. В этом году, ввиду непростых обстоятельств, мы встречаемся в новом формате. Пользуясь случаем, хочу сердечно поздравить вас как дуаена дипломатического корпуса и в вашем лице всех глав дипломатических миссий, аккредитованных в Туркменистане. С наступающим новым 2021 годом и пожелать вам всем всего самого наилучшего, крепкого здоровья, неиссякаемой жизненной энергии, семейного счастья и добра. Пусть новый 2021 год будет ознаменован для вас миром и благополучием. Как известно, международное сотрудничество Туркменистана и наша дипломатическая деятельность осуществляется по двум стратегическим направлениям. Они состоят в планомерном укреплении двусторонних отношений с зарубежными государствами и активном сотрудничестве с международными организациями. Что касается двустороннего сотрудничества, то здесь большое значение придается упрочению дружественного диалога с сопредельными странами, в отношениях с которыми достигнут высший уровень доверия и взаимопонимания. Мы поддерживаем с этими государствами открытые и плодотворные связи по самым разным направлениям. Сегодня наше независимое нейтральное государство является одной из стран, обеспечивающей стабильность и безопасность в регионе. Туркменистан известен в мире как авторитетное государство с динамично развивающейся экономикой, привлекательной для инвестиций. Наша страна отличается внутренней стабильностью и прочностью политической системы, поэтапным внедрением демократических принципов в жизнь государства и общества. Всем этим обусловлены наши надежные позиции на международной арене, равноправные отношения с государствами мира. По состоянию на сегодняшний день Туркменистан поддерживает дипломатические отношения с 149 государствами мира и является членом около 50 международных организаций. За рубежом действует 40 дипломатических представительств и консульств Туркменистана. В Туркменистане аккредитовано 46 дипломатических представительств и консульств иностранных государств и представительств международных организаций. Туркменистан является участником 161 международных конвенций и договоров. Приоритетными направлениями внешней политики Туркменистана является максимальное содействие обеспечению всеобщего мира, стабильности и безопасности, последовательной реализации целей устойчивого развития Организации Объединенных Наций, упрочение добрососедских связей и сотрудничества в регионе и за его пределами. Создание благоприятных условий для осуществления процессов разоружения, решения мирными политическими средствами существующих конфликтов и противоречий, обеспечение энергетической безопасности. Туркменистан последовательно укрепляет традиционно дружественные взаимовыгодные отношения с соседними государствами, в числе которых следует особо отметить страны Центральной Азии и Каспийского региона. В то же время развивается тесное сотрудничество с государствами Среднего и Ближнего Востока, Азиатского, Тихоокеанского региона. Важным направлением внешнеполитического курса туркменского государства является также всестороннее партнерство со странами европейского и американского континентов. В последнее время проводится работа по расширению плодотворного диалога с африканскими государствами. Предпринимаются соответствующие меры по дальнейшему развитию сотрудничества с авторитетными международными организациями и структурами, ну, в том числе таких как Организация Объединенных Наций, Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, Организация исламского сотрудничества, Движение неприсоединения и другие. Ну, в таких организациях, как Содружество независимых государств и Организация экономического сотрудничества, Туркменистан обладает статусом ассоциированного члена. В качестве одной из важнейших составных частей своей внешней политики Туркменистан рассматривает свое активное участие в деятельности ООН, направленной на обеспечение прогресса и развития человечества, повышение уровня жизни и благосостояния людей, создание благоприятных условий для глобального экономического и социального роста, максимального раскрытия творческого потенциала человека, поощрение его прав и основных свобод. За короткий период времени в Генеральной Ассамблее ООН были приняты резолюции, посвященные роли нейтральной политики Туркменистана, энергетической безопасности, роли транспортно-транзитных коридоров, что в свою очередь является наглядным примером плодотворного сотрудничества нашей страны с данной организацией по обеспечению мира и устойчивого развития на глобальном уровне. Уважаемый Александр Викторович, как известно, по инициативе Туркменистана Генеральная Ассамблея ООН в сентябре прошлого года единогласно приняла резолюцию о провозглашении 2021 года Международным годом мира и доверия. Пользуясь случаем, хочу выразить признательность руководству вашего государства за поддержку при принятии столь важного документа. Данная инициатива Туркменистана является свидетельством поддержки мировым сообществом внешнеполитического курса туркменского государства, реализуемого во имя обеспечения всеобщего мира, безопасности и устойчивого развития. Туркменистан будет и впредь прилагать все усилия для укрепления мира, дружественных, братских отношений на планете во имя благополучной и счастливой жизни всего человечества. В заключение хочу поблагодарить вас и всех глав дипломатических миссий, аккредитованных в Туркменистане, за эффективное сотрудничество и всемерное содействие успешному развитию и укреплению взаимодействия между нашими странами во время ваших миссий в Туркменистане. А также хочу еще раз от всей души поздравить всех глав дипломатических миссий с наступающим Новым годом. Пожелать всего самого наилучшего, крепкого здоровья, счастья и успехов во всех ваших начинаниях. Я благодарю вас за внимание и хотел бы с большим почетом и уважением предоставить слово вам, Александр Викторович. Огромное спасибо, Гурбан Владимирович. Вы знаете, что весь дипкорпус всегда очень внимательно относится к тому, как вы общаетесь с ним и какое уважение оказываете всем нам, дипломатам. В ответ, я думаю, что мы все с огромным уважением относимся к вам. И как вы уже только что сказали, действительно, вот это взаимное уважение, оно и рождает те позитивные результаты, которые сегодня мы наблюдаем и фиксируем в отношениях с Туркменистаном. Это, разумеется, касается не только Российской Федерации, но и, э, я думаю, что практически все послы могли бы подтвердить вот эти мои слова. Глубоко уважаемый Гурбан Меликулиевич, разрешите поздравить вас и в вашем лице туркменский народ с наступающим новым 2021 годом. А уходящий год э, для Туркменистана был особенным. Он ознаменовался важной вехой в истории страны, которая с достоинством отметила 25-летний юбилей э, обретения статуса постоянного позитивного нейтралитета. Мир убеждается сегодня в том, что туркменский нейтралитет – это сильная и активная позиция, действенный механизм налаживания эффективного международного взаимодействия. За минувшие годы политика нейтралитета Туркменистана стала важным фактором обеспечения региональной стабильности, безопасности, устойчивого развития, способствовала созданию условий для мирного диалога и сотрудничества между другими государствами. Единогласное принятие в декабре текущего года в ходе 75-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН Туркменской резолюции о роли нейтралитета, создание группы друзей нейтралитета, очередное свидетельство поддержки мировым сообществом избранного Туркменистаном курса. В ваших неоднократных выступлениях на тему внешней политики рельефно обозначены стратегические приоритеты проводимой государственной линии на мировой арене. Успешная реализация задач, поставленных вами перед дипломатическим ведомством, позволила повысить и еще больше укрепить международный авторитет Туркменистана. В частности, среди них следует отметить продвижение новаторских международных инициатив в области энергетики, транспорта, экологии, науки, здравоохранения. Особо символично то, что новый 21 год объявлен по инициативе Туркменистана Международным годом мира и доверия. В наступающем году перед правительством Туркменистана вы поставили новые амбициозные задачи, решение которых в русле цели развития тысячелетия ООН должно вывести страну на следующий этап развития, на новые рубежи индустриализации, информатизации, устойчивого развития. Предстоящий год пройдет под знаком 30-летия обеспечения независимости. Достижения этих лет дают туркменистанцам немало поводов для гордости за Отечество. Убежден, все намеченные вами планы на 2021 год будут успешно реализованы. Как посол России высоко ценю ваш личный вклад в укрепление российско-туркменских отношений, выстраиваемых на принципах стратегического партнерства благодаря традиционно дружественным связям и доверительному диалогу на высшем уровне между двумя нашими странами удалось выстроить крепкий фундамент взаимовыгодного двустороннего сотрудничества. Глубоко уважаемый Гурбан Меликулевич, благодарю вас за возможность, как дуэну и корпуса, выступить сегодня с новогодними поздравлениями в ваш адрес и в адрес всего народа Туркменистана. Желаю вам, глубоко уважаемый Гурбан Меликулевич, крепкого здоровья, счастья и благополучия. Уверен, что все мои коллеги-дипломаты солидаризуются с такими поздравлениями. С наступающим вас новым 2021 годом. Тезе Илыныз Гутлы Балсун. Спасибо. Я рад с вами еще раз вот сегодняшней встрече в таком а, формате. Также благодарю вас за ваши добрые слова дружественному народу Туркменистана. И искренне а, поздравляю вас с Новым годом. С Новым годом! Täze ýyl baýramçylygynyň esasy dabaralaryny geçýän ýeri hökmünde uly meşhurlyga eýe bolan paýtagtymyzyň Älem medeni-dynç alyş merkeziniň öňündäki meýdançada oturdylan ýurdumyzyň baş arçasyna duşenbe güni hormatly Prezidentimiziň agtyklary bilen gelmeginden kalplary joşan ildeşlerimiz milli Liderimiziň göreldesine eýerip, bu ajaýyp künjege gelýärler. Adatça bolşy ýaly, Täze ýyl baýramçylygynyň baş gahrymanlary bolan Aýazbaba bilen Garpamyk bu ýere gelen myhmanlary mähirli garşyladylar. Älem medeni-dynç alyş merkezi Türkmenistanyň halkynyň söýüp garşylaýan hem-de parahatçylygy, ylalaşygy özünde jemleýän Täze ýyl baýramçylygynyň guralýan esasy merkezidir. Bu ýerde ägirt uly alçanyň töwereginde öwşün atýan her dürli yşyklandyryjylardan, bezeg garjagazlaryndan daş-töwerege nur saçýan dürli bezeg serişdelerden hakyky ertekiler dünýäsi döredildi. Älemgoşar öwüşginli bezeglere beslenen meýdançada Täze ýyl baýramynyň ruhubelentligi göwnüňi göterýär. Çagalary hem-de agtyklary bilen bu ýere gelen ýurdumyzyň ýolbaşçylary ertekiler şäherçesindäki meýdançada ýerleşýän Täze ýyl arçanyň ýanyna gelip, Aýazbabadyr Garpamyk bilen bilelikde döwre gurap, belent hem owadan bezelen arçanyň töwereginde aýlandylar. Häzirki döwürde bagtyýar çagalygyň mekany hökmünde ykrar edilen Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzda körpe nesliň sazlaşykly ösmegi, belent ruhly, sagdyn we hemmetaraplaýyn bilim-terbiýeli bolup ýetişmegi ugrundaky alada döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna çykaryldy. Döwlet Baştutanymyzyň ýolbaşçylygynda çagalar hakyndaky alada asylly we nurana geljegiň ygtybarly bolmagyny alamatlandyryp, durmuş hem-de ýaşlar syýasatynyň ähli ugurlarynda ägirt uly we netijeli özgertmeler amala aşyrylyp, munuň özi ýurdumyzda bilim, saglygy goraýyş we sport ugurlarynyň ösüşi bilen berk baglanyşdyrylýar. Ýaş türkmenistanlylar mekdebiň işiginden ätlän ilkinji pursatyndan başlap, häzirki zamanyň kämil noutbuklarynyň işiniň inçe tilsimlerini özleşdirýärler. Täze 2021-nji ýylyň öňüsyrasynda ýurdumyzyň birinji synp okuwçylaryna hormatly Prezidentimiziň adyndan ýurdumyzda öndürilen ýörite programmalar bilen üpjün edilen döwrebap kompýuterler gowşuryldy. Bagtyýar körpe nesil ata Watanymyzyň hem-de jemgyýetimiziň hakyky buýsanjy we bahasyna ýetip bolmajak milli baýlygydyr. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, şu günki zehinli mekdep okuwçylary ýakyn geljekde köp babatda durmuş we ykdysady ösüşiň many-mazmunyny hem-de depginini kesgitlär. Ylymda, tehnologiýalarda, medeniýetde we sungatda esasy orny eýelär. Şundan ugur alnyp, Türkmenistanda ösüp gelýän nesliň ukyp-başarnygynyň açylmagy üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzda, şonuň ýaly-da, oň çäklerinden daşarda köp sanly bäsleşikler, olimpiadalar, çagalaryň döredijilik sergileri yzygiderli geçirilýär. Ýurdumyzyň çagalary halkara festiwallarynda hem-de intellektual bäsleşiklerde üstünlikli çykyş edip, medallara we baýraklara eýe bolýarlar. Ýurdumyzda çagalaryň bagtly geljegini üpjün etmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Milli Liderimiziň taýsyz tagallalary netijesinde türkmenistanlylaryň ýaş nesli döredijilik ukyplaryny yzygiderli ösdürýärler. Ýeri gelende aýtsak, hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Çaganyň hukuklary hakyndaky Konwensiýa hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň eneligi we çagalygy goramaga gönükdirilen beýleki möhüm resminamalaryň birnäçesine goşulmak bilen, dünýä bileleşigine öz üstüne alan borçnamalarynyň ählisine ygrarlylygyny görkezýär. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistanda çaganyň irki ösüşi boýunça 2020-nji, 2025-nji ýyllar üçin Milli strategiýany tassyklady. Bu strategiýanyň durmuşa geçirilmegi çagalaryň beden we ruhy taýdan sazlaşykly ösmegi üçin mümkinçilikleri üpjün etmekde saldamly goşant bolar. Munuň özi bu ugurda edilýän tagallalaryň oňyn netije berýändigini alamatlandyrýar. Baş arçanyň ýanynda Täze ýyl baýramy mynasybetli sowgatlyk harytlaryň dükanam işini ýola goýdy. Onda baýramçylyk mynasybetli sowgatlyk önümleriň dürli görnüşleri hödürlenýär. Bu ýere gelenler dükanyň hyzmatyndan peýdalanyp, Täze ýyl sowgatlaryny satyn aldylar. Bu ýere gelenler öz çagalaryna we agtyklaryna dükanda saýlap alan harytlary, önümleri üçin bank kartlary arkaly töleg geçirdiler. Şunuň bilen baglylykda, ähli ugurlarda bolşy ýaly, ýurdumyzyň söwda ulgamynda döwrebap ösen tehnologiýalaryň we sanly ulgamyň işjeň ulanylýandygyny bellemek ýerlikli bolar. Çagalar hoşallyk sözlerini aýdyp, çuňňur minnetdarlygyň nyşany hökmünde joşgunly goşgulardan okap berdiler. Goşgular dürli dillerde ýaňlanyp, olarda mähriban Watanymyzyň asudalygy, halkymyzyň agzybirligi, hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň ýeten belent derejeleri we halkara abraýy, ak mermerli paýtagtymyz, bagtyýar çagalyk we elbetde, ajaýyp Täze ýyl baýramy hem-de şunuň bilen birlikde, Aýazbaba bilen Garpamygyň çagalara paýlaýan şatlygy belent joşgun bilen wasp edildi. Aýaz baba gelsene, ýolkamy içi gelsene, Beýin güçlüjik eýdeýin, sögüt. Jeme beçene. Berekella, balajygym, berekella. Shout hooray with New Year's cheer, New Year's cheer, New Year's cheer. Shout hooray with New Year's cheer. It comes around just once a year. It comes around just once a year. Сердце радостно поет, к нам приходит Новый год. Дед Мороз стучится в дверь, ты открой ее скорей. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Закружился робот, лица пернизон. Это значит Новый год, это значит елка. Täze ýylyň öňüsyrasynda gyşyň bezegi bolan garyň türkmen topragymyzy gözel görke getiren pursatynda Arkadag Prezidentimiziň agtygy Kerim bilen Köpetdagyň ak don geýen belent gerşine synlamaga çykmagam raýatlarymyzyň görellesine öwrüldi. Bu gezelenç we dynç almak çäresiniň dowamynda mähriban Arkadagymyzyň asma ýola baryp görmegi halkymyzyň aklyga, belent duýgy-düşünjelere, tebigy ylhama, toý şatlygyna baý durmuşyna täzeçe mazmun çaýdy. Munuň özi ajaýyp tebigatymyzdan çäksiz lezzet alýan ildeşlerimizde baýramçylyk joşgunyny döredip, olara ýatdan çykmajak ýakymly duýgulary bagyş edýär. Şeýle bolansoň, raýatlarymyz Köpetdagyň belent gerişlerinden çekilen asma ýoluna şu günler yzygiderli gelýärler. Gyş paslynyň dowam edýän günlerinde täsin tebigatyň mynasyp peşgeş beren ak gary bilen görenleri özüne çekýän asma ýoly Täze ýylyň öňüsyrasyndaky şu günler raýatlarymyzyň iň gelim-gidimli ýerine öwrüldi. Zemine inen gar gyş gününiň howasyna tämizlik berip, tebigaty hasam gözel keşbe getirdi. Paýtagtymyzyň gözel tebigy künjekleriniň birinde ýerleşýän asma ýoluň mümkinçilikleri bilen daş-töwerege göz aýlanyňda, munuň şeýledigine has anyk göz ýetirmek bolýar. Ýaşaýyş durmuşymyzy ajaýyp pursatlara beslemekde, gözel tebigatymyzy söýmekde mähriban Arkadagymyzyň görkezýän nusgalyk göreldesiniň ildeşlerimizde, esasanam ýaşlarymyzda egsilmejek hyjuw, mizemez ruhubelentlik döredýändigi örän aýdyň duýulýar. Bu bolsa Täze ýylyň ýetip gelýän şu günlerinde baýramçylyk şatlygyny goşalandyrýar. Şunda asma ýolunyň hyzmatyndan peýdalanmagyň täsiri örän uludyr. Sagatda 320 adama hyzmat etmäge mümkinçiligi bolan asma ýolunyň bir tarapynyň uzynlygy üç ýarym kilometre barabardyr. Ýokary beket aşaky beketden 645 metr beýiklikde ýerleşýär. Bu bolsa gezelenje gelýänlerde uly täsir galdyrýar. Syýahata gelenleri Köpetdagyň ajaýyp täsinlikleri bilen tanyşdyrýan kejebeleň her biriniň hereket ediş aralygy 533 metre barabar bolup, ol deňiz derejesinden 1400 metr beýiklikde ýerleşýär. Gojaman Köpetdaga bezeg berýän asma ýoluna ýylyň islendik paslynda dag gözelligini, bu ýerdäki syn ediş diňi arkaly ak şäherimiz Aşgabady synlamaga gelýänleň sany juda köp. Olaň howpsuzlygy doly derejede üpjün edilmek bilen, Asma ýoly döwlet kärhanasynyň hünärmenleri tarapyndan ildeşlerimize güler ýüz bilen medeniýetli hyzmat edilýär. Raýatlar üçin ýörite dükanlardyr garbanyşhanalar hem-de belentlikden syn ediş dürbüleri ýerleşýär. Dynç almaga gelýänler dürbüleň kömegi bilen özboluşly binagärlik gurluşy bilen tapawutlanýan gözel paýtagtymyzyň ajaýyplyklaryny, Köpetdagyň gara beslenen gyşky gözelliklerini teşnelik bilen synlaýarlar. Gyş paslynda ýagan gar paýtagtymyzyň günorta künjeklerinde, aýratynam dag eteklerinde, baýyrlarda göwün göteriji ýakymly howa gurşawynyň emele gelmegini şertlendirdi. Hemmeleň söýüp garşylaýan Täze ýyl baýramçylygynyň öňüsyrasynda gözýetime çenli uzap gidýän giňişlikleň, tokaý zolaklarynyň gyşyň ak donuna bürenmegi türkmen topragymyzyň sahawatynyň baş şertini emele getirýär. Şol bir wagtyň özünde tutuş tebigatymyzy gurşap alan aklyk adamlaň, esasanam ýaşlaň şatlyklaryny goşalandyryp, olaň ak garly meýdanlarda boş wagtlaryny gyzykly geçirmekleri üçin uly mümkinçilik döretdi. Munuň özi Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ýurdumyzyň ilatynyň her bir gününiň şatlykly we ýatda galyjy pursatlara beslenýändiginiň ýene bir aýdyň subutnamasydyr. Hut şu pursatlarda-da, agzybir halkymyzyň Milli Liderimiziň töweregine jebisligi hasam pugtalanyp, mähriban Arkadagymyzyň ýurdumyzda üpjün eden baky berkararlygy, abadançylygy, asudalygy üçin, şeýle-de geljegimiz bolan çagalaň bagtyýarlygyny peşgeş bereni üçin egsilmez guwanjy artyp, eziz halkymyz Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyklaryny we alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň işewür telekeçileri şu günler iş öndürijiliklerini hasam artdyrýarlar. Bagtyýarlyk döwrümizde öz öndürýän süýji-köke önümleri bilen adygan kärhanalaryň birem Mary şäherindäki Hojaly hojalyk jemgyýetdir. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasynda öndürilýän süýji-köke önümlere halkymyzyň islegi barha artýar. Mähriban Arkadagymyzyň hususy ulgamyň erkin ösmegi barada edýän bimöçber aladalary we hususy önüm öndürijilere berýän kömekdir gollawlary netijesinde, ýurdumyzyň içerki bazarlarynda önüm bolçulygy emele getirilýär. Hususy kärhanalaryň önümçilik kuwwaty ýokarlanyp, halkymyzyň toý saçaklarynyň bezegi bolan azyk önümlerini öndürmekde ýokary iş netijeleri gazanylýar. Ýurdumyzda azyk önümlerini öndürýän hususy kärhanalaryň we hojalyk jemgyýetleriniň sany bolsa ýylsaýyn artýar. Şeýle kärhanalaryň birem Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki Hojaly hojalyk jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasy Kilwan haryt nyşanly konditer önümlerini öndürmekde welaýatda öňdebaryjy kärhanalaryň hatarynda tanalýar. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň birnäçesi bolup, olar konditer önümlerini öndürýän döwrebap daşary döwletleriň kuwwatly tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilipdir. Bu enjamlaryň kömegi arkaly Kärhanada şekerli, huruşly, karamel goşundyly, daşy şokolad örtükli petir kökeleň hem-de wafliniň kyrka golaý görnüşi öndürilýär. Häzirki wagtda içerki bazarlarymyzy konditer önümleri bilen üpjün etmäge mynasyp goşant goşmak kärhanada zähmet çekýän işçileň baş wezipeleri bolup durýar. Işewür telekeçileň öndürýän döwrebap önümleri ýurdumyzda geçirilýän azyk önümleriniň sergilerinde-de mynasyp orna eýe bolýandygynam aýratyn bellemek gerek. Kärhananyň işewür telekeçileri Täze ýyl baýramyna mynasyp sowgatlary taýýarlamak bilen birlikde, iş öndürijiliklerinem artdyrýarlar. Olaň çekýän päk zähmeti hem-de öndürýän dürli görnüşli konditer önümleri halkymyzyň toý saçaklarynyň bereket bolçulygyny artdyrýar. Arkadag Prezidentimiziň ýurdumyzda önüm bolçulygyny üpjün etmek barada edýän aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän hususyýetçiler geljekde-de konditer önümleriniň täze görnüşlerini öndürmekligiň üstünde işleýärler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 29-njy dekabrda saat 20-den 30-njy dekabrda saat 20-ä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine dört gradus sowukdan bir gradusa çenli maýyl. Gündizine bolsa alty-on bir gradus, kenarki etraplarynda iki, ýedi gradus maýyl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine iki, ýedi gradus sowuk, gündizine iki gradus sowukdan üç gradusa çenli maýyl bolar. Mary welaýatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine alty-on bir gradus sowuk, gündizine bir gradus sowukdan dört gradusa çenli maýyl bolar. Lebap welaýatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine bäş-on gradus sowuk, gündizine üç gradus sowukdan iki gradusa çenli maýyl bolar. Daşoguz welaýatyny üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda ýedi-on iki metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine alty-on bir gradus sowuk, gündizine bir gradus sowukdan dört gradusa çenli maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on metre ýetýän şemal üflär. Howa gijesine dört-alty gradus sowuk, gündizine bolsa noldan iki gradusa çenli maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň otuzyna magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagy garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 6% artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz-burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, Pasyla görä geýinmegi maslahat berýäs. Mähriban ildeşler! Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler öslenýär. Ähli ösüşiň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň ildeşler.